Basyber kakasy. Keşam. Keşam. Aýdaý özüň. Keşam. Keşam tüweleme rep sungatynda tüweleme hakykatdan hem öz ýoluňy tapdyň. Diňleýjileňi köpeltdiň. Garaz bara nomer odin sen çymar. Reperleň içinde. Ýok, meň hasabym, meň pikirim brat. Hawa, her kimiň pikiri bolup bilýär. Hakyky. Hakyky, dogry aýdýaň. Ondan dost saňa bir kiçiräk sorag bar, Hekim ikimiz bilen. Eger sungat ýoluny saýlamadyk bolsaň, başga hünär saýlamaly bolsaň, näme saýlardyň? Birdenkä ýagdaýda sungat ýok bolan bolsa. Mebelçik bolardym. Mebelçik. Öňki işlän ýeriň hakykatdan. Mebelçik. Gelýän kär-dä şu. Mebelçik. Halal gazanç. Hemmesem halally bolýn. Beh. Gowy boldy ya bula. Näme üçin meň toýumyza gelmediň? Hey! Näme üçin şo sorag? Näme üçin meň? Näme diýdiň ýaňy sen keşbe? Ýaraşdyk, ýaraşdyk. Ö, sen keşbe. Bolýa näme edýär? Menden ogluňa bir aýdym sowgat. Ýörite. Aý, spasibo. Oo. Eşitdiňizmi? Günämi ýuwandyryn. Indi günämi ýuwýan. Bir Boldy, rasçodan. Boldy Kerimler. Rasçot nol nol hasap. Nol nol. Bir bir, bir bir. Uý bir bir. Keşe öňde onda-da bir bir ýöne keşe. Bor dost. Näme sungatda diňe öňe git brat. Yza seretmäliň hiçimiz. Diňe öňe gideliň. Allajan abraý getirsin. Hemmämize şeýle bolsun brat. Onda hem ýakynda oglum hakda-da aýdymçyk çykarýar Keşe bilen. Spasibo.